Hepdenin dowamyna awada milli syýahatçylyk zolugyny sportuň dürli gullary boýunça çäreler giňden ýaýwanlanyrly. Halkyň awadançylygy onuň durmuş derejesini ýygyderli ýokurlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn raýatlylyk baradaky alyda Türkmenistanyň döwlet syýasatiniň aýratyn möhüm uguruny çykaryldy. Hormatly prezidentiň ösüşleri nazarlaýan başyňçy bilen köpçüliklerin beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sportu ösürmek sagdyn durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglymy öwürli. Mälim bolşaly halkymyň saglygy we awadançylyk baradaky alyda we köpçüliklerin beden terbiýesi sagadaş hemde sport hereketini höwetlendirmek, hormatly prezidentiň ýetekdirli durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Beden terbiýe sport bilen ýetekdirli meşgullanmak saglygyna oýun täsir etmek bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlylyk we zähmetsörlügi terbiýeleýär hemde dörejilik kuwwatyny artdyrýar. Arkadaly gahrman Serdar Masadyn durmuş ýörelgesiniň tarapdary bolmak bilen bu wagtda ýerleşimde görüldü bolup, hemmeleri ilkinçi nowaty bolsa ýaşary beden terbiýe hemde sport bilen ýetekdirli meşgullanmagy ruhlandyrýar. Natalşaly sport ählimiň parahatçylygy döwletiň hemde halkyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlyk potolandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Saglyk we sport bir betewe düşünjelerdir. Gahrman arkadamyzyň belleşi sport bu güýç kuwwatyň gözelligiň taýdaşyň hemde täze benekliklere tarap ymtylmagyň aýdyn beýanydyr. Thomasyň häzirki günleri deňçaşda bolýan raýatlymyda ýatdan çykmajak pursatlary bagş edýär. Geçirilýän durly medeni çäreler ruhy belentligi beslenýär. Hazaryň kenarynaky awada milli syýahatçylyk zolugyny deňçalýanlar döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize hoşçalyklaryny beýan edýärler. Häzirki zaman talaplaryny we amatlyk derejelerini, hyzmatyň ýokary ölüňlerini laýyk gelýän awada milli syýahatçylyk zolugyny deňçalýanlar wagtlaryny şadyanlykda geçirýärler. Garaşyda ýurdumyzda adam jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatligi hasaplanylýanyny bellemek gerek. Şoň görä raýatlymyzyň saglygyny berkidip, deňçal şertlerini gowlandyrmak uğruna ýygyderli alyda edilýär. Hazar deňziniň türkmen kenarynyň ekologiýa ýagdaýy we onuň suwunyň arasylyk derejesi ýokary görkezjilere ýetir hemde kesgitlenen kada gabat gelýär. Ýylatyň ýokary derejeli deňçalşyna gönükdirilen desgalar ýurdumyzda ösen şypahany ulgamly, sport we sagaldaş deňçaş merkezlerini döretmek ýolyny möhüm ähmiýete öwrülip, döredilýän mümkinçilikler üçin raýatlymyz gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman Serdarmyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiň il ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli ýeşleriniň rowaşan ýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkär etdi.